Geçen ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri 14-nji ýylda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň maslahatynda elan edildi. Döwlet Statistika Komitetiniň başlygy Döwletgeldi Aman Muhammedowyň hasabatyna görä 2022-nji ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri Türkmenistanyň umumy ilatynyň 7.057.841 adama ýetenligini görkezipdir. Berilen statistik maglumatlara görä ilat ýazywynda ýazyk edilen ilatyň 22,9% Mary vilayetinde, 22% Daşoğuz vilayetinde, 20,5% Libap vilayetinde, 14,6% Aşgabat şäherinde, 12,5% Ahal vilayetinde we 7,5% Balkan vilayetinde ýaşaýar. Ilatyň 50%-ni goly erkek, 50%-inden gowragy aýal gyzlar bolup, ýurdun umumy ilatynyň 47,1% şäher, 52,9% owa ilatyndan ibaret diýilip resmi statistikada aýdylýar. Geçen aýda hökümet ilat ýazywynyň netijelerini ara alyp maslahatlaşypdy, ýöne jikmejiklikleri köpçülüge aýan etmändi. Azatlyk radiosynyň ýagdaýy bilýän we biriginden gararsyz birnäçe çeşmeti Döwlet Statistika Komiteti tarapyndan neşir edilen sanlaryň sypaýatçylyk bilen aýdylanda çiğşirilenligini aýdýarlar. Biz hökümetiň sanlary asmandan alyp hakykat tökmünni berýänligini ýene bir gezek gördük. Serdaryň hakyky ýagdaýy bilýänligi belli. Hakykat bolsa şeýle. Türkmen ilatynyň hakyky sany hatda 4 milyona da ýetenok. Bir belli ýerde hasabalynan ýöne aslynda ýazgy edilen ýerine uzak wagtlap ýaşamaýan, esasan Türkiýe we Russiýa migrant bolup gidenleriň hemmesiniň göz öňünde tutulan ýagdaýyna ilat ýazywynyň özi gaty ýöntem geçirildi. İlat ýazywyny geçirmek boýunça umumy kabul edilen görkezmeler we teklipler ýerine ýetirilmedi. Öýlerde maşgala agdalaryny tapman, olar hakda goňşulardan sorap hasap almak ýaly gödek kemçilikler boldy. Diýip hökümete ýakyn çeşmeleriň biri 15-nji ýylda Azatlyk radiosyna görüň berdi. Azatlyk radiosy 2019-njy ýylda Ortaýa göçüp gitmek programmasy boýunça Rus raýatlygyny alan bir türkmen raýaty bilen gürleşmegi başardy. Onuň sözlerine görä, ol ilat ýazywy geçirilende ogly bilen Ortaýa 3 ýyldan gowrak ýaşan hem bolsa olary Türkmenistanda ilat ýazywynyň barşynda hasaplapdyrlar. Şeýle boldy, şu wagtda çenlidiňe oglum ikimiz Ortaýa göçüp raýatlyk alyp bildik. Pandemiýa bolan üçin aýalym boýky gyýdym, henidem alyp bilmediler. Emma dekabr aýynda ilat ýazywynda bize de geldiler. Maşgalamyz 5 adam hasaplandy, ýoksa biz ol ýerde uzak wagtlap ýaşamadyk. Emma biz resmi propiskadan çykmadyk sebäbi türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmeli. Munyň üçin hem dokumentlary ýygnamaly we uly para bermeli diýip anonim gürleşen söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmen siýasy bilermeni Serdar Aýtakow hem türkmen ilatynyň 7 milyondan geçenligi baradaky maglumatlaryň hakykata gabat gelmegine şüphelenýär. Häkimetleriň özleri tarapyndan gyýtaklaýyn aýdylan käbir maglumatlar hakykatda ilatyň köpelmeýänligini görkezdi. Käbir ýyllarda şeýle maglumatlar ilatyň azalmagyndan habar berdi. Mektebi uturanlaryň sany 80.000 töwereginde bolup peseliş tendensiýasyny görkezdi. Deňeşdirmek üçin 2009-njy ýylda türkmen mekteplerini 115.000 okuwçy uturupdy. Harby ullugy köpçülikleýin mejburi çagyryş, mektebi uturanlara hatda soňky synaglardan geçmäge ruhsat berilmediligi, bularyň hemmesi harby ullukda esger ýetmeçiligini görkezýär. Şeýle alamatlar diýsen köp. Türkiýanyň içeri işler ministrliginiň habaryna görä 2023-nji ýylyň ortalaryna 200.000 ogly adam Türkiýede ýaşamak üçin ruhsat alypdyr. Covid karantini wagtyny hasap almazdan soňky 8-10 ýyl bäri köpçülikleýin göçegeçlik esasan şol ýurda boldy. Türkiýede pasportlarynyň möhleti geçen näçe bir kanun migrant bar. Şeýle-de şol ýerde okanlar eýam iş tapdylar we gaýdyp geljek bolmaýarlar. Diýip siýasy bilermen aýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň sözlerine görä ilki başda hökümet ilat ýazywynyň netijelerini çap etmek islemeýändir. Sebäbi hakyky sanlar garaşylan netijelere laýyk gelmändir. Halkara uramalarından hökümeti baş edildi. Bundan başga da Gurbanuly Berdimuhammedow öz padşahlygynyňky ähli dadyň tertipligini görkezmek goýurdy. 2012-nji ýylda demografiýa bilen baglanşykly problemler görkezýän netijeleri eýem gizlediler. Bundan başga da Türkmenistanyň ilaty mydama Sewitde resmi taýdan iň az ilat hasaplanýardy. Şeýlelikde olar çetde galanlaryň hataryndan çykmak üçin 7 milyon sanyny oýlap tapdylar. Inni resmi taýdan Berdimuhammedowyň buýrugy bilen Türkmenistanyň Kyrgyzstanyň hem has köp ilat barýaly. Görýäňizmi, olar Sewitdäki iň az ilatly ýurt bolmak islemediler.
Diýip hökümete ýakyn çeşme azatlyga gurrun berdi. Türkmenistan 16 ýyldan gowrak wagt bäri ilat sany barada resmi maglumatlary çap etmän geldi. Ondan öň Türkmenistanyň ilaty barada resmi statistika soňky edek 2006-njy ýylda çap edilipdi. Şonda häkimetler ýurtda 6,7 milliondan gowrak adamyň ýaşanlygyny öňe süripdi. Türkmenistan 2010-njy ýylda hem ilat ýazywyny geçirdi. Ýöne netijeleri köpçülige ma'lum etmedi. Häkimetler ilatyň sany barada maglumatlary 10 ýyllap gizlemeginiň sebäplerini düşündirmedi. Şeýle bolsa 2020-nji ýylyň ýanwar aýynda bitaraplyk senetine bagşlanan konferensiýalaryň birinde türkmen resmileri Türkmenistanyň iratynyň 6,12 milliondan gowrakdygyny çalak zapdy. Azatlygyň türkmen hökümetindäki çeşmeleri häkimetleriň öňki ilat ýazywynyň netijelerini çap etmekden saklanandyklaryny sebäbi ýurdun hakyky ilatynyň çak edilişinden az bolup çykandygyny aýdypdy. Azatlygyň çeşmeleriniň 2019-njy ýylyň maý aýynda beren maglumatlaryna görä, ondan öňki 10 ýylda Türkmenistandan 1,9 million adam gidipdir. Çeşmelere görä bu sanlar prezident administrasiýasynyň resmileriniň göwünden turmanlygy sebäpli destine gizlin edilipdir. 2021-nji ýylyň iýulynda ilat ýazgylary, barlyklar we olaryň netijelerini seljermek işine gatnaşýan döwlet edaralarynyň işgärleri bolan birnäçe çeşme deslapky hasaplara görä ilatyň hakyky sanynyň 2,7-2,8 million adamdan geçmeýänligini ma'lum edipdi. Türkmen hökümeti azatlygyň habarlaryna reaksiýa görkezmedi we tesbir sorap edilen birnäçe ýüzlenmäni jogapsyz galdyrdy. Sowet Soýuzy dargap Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny yglan etmeginden öň Sowet häkimetleri Türkmenistanyň ilatynyň 3,7 milliondygyny habar beripdi. Ondan soň Türkmenistanyň Milli Statistika we Maglumat Instituty 1995-nji ýylda ýurdun ilaty barada maglumat berip, ilat sanynyň 4,5 million adamdygyny aýdypdy. Siýasat öwreniji Serdar Aytakow türkmen hökümetiniň soňky ilat ýazywynyň çap edilen netijeleriniň dogrulygyna halkara jemgyýetçiligini inandyryp bilmejekdigini hasap edýär. Halkaraçylar indi türkmen häkimetlerine inanarmy? Gaty gumany ilat ýazywyndan soň destine türkmen häkimetleri Birleşen Milletler Guramasynyň statistika ofisiniň demografik statistika müdürliginiň ýol başçylarynyň wekillerine ilat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek neşir etmek barada hünärmenleriň tekliplerini halkara kadrlaryna we ýörelgelerine laýyklykda öwrenmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Türkmen bürokratiýasynyň öýdürine bu soň belki-de ähtimal, ýagny hiç açan diýmegi aňladýar. Ilat ýazywyny hem şeýle boldy. Onuň netijeleri dogry gizlin edildi. Döwlet Statistika Komitetiniň başlygy Döwletgeldi Amman Muhammedowyň 2022-nji ýyldaky ilat ýazywynyň netijeleri barada aýdandan soň Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň web sahypasy elýeterli bolmady. Bu datlar biri-birine geňlik bilen gabat geldi. Diýip siýasy bilermen Serdar Aytakow bellep geçdi.